Assalamu alaykum mehriban tomoşaçylar, eziz watandaşlar. Siziň bilen saýlan bähdeşigimiz. Yurdumyzyň aýdym saatsyny otunu ösürmekde, ýurtul işleri amala aşyrýany gahrman arkadagymyzyň hormatly prezidentimiz, arkadagly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, tutýan tutumly işleriniň hemişe rowaşlyklary wetenmegini tüýsürekden ardulap, saýlan bähdeşigimiziň ikinji tapgarynyň ikinji sanyna başlaýar. Bu sanymyzda biziň sahnamyzda çykyş edýän sadanlarymyza öz seslerini, şeýle-de bahalaryny berjek hormatly Emin Agdalamy bilen ählimiz tanış bolalım. Olar Türkmenistanyň halk artisti, hormatly Halipa Bagşymyz, Anogly Murat Durdiýew. Ustad sadanamyz, kompozitor, Türkmenistanyň atgydanan artisti Serdar Haydarow. Şeýle-de gepleşigimiziň hemişelik Emin Agdaty. Ustad sadanamyz, Türkmenistanyň atgydanan artisti Atajan Eýubow. Hormatly halipalarymyz, bähdeşigimizde hoş gördük. Elbette siz bugün sadanlarymyza öz seslerinizi berersiňiz. Ýöne öňünçe bir tüýjü ardulaňyzy ýyleşmede sadanlarymyzy ýetir aýtyňyz. Köp zehinlemizin bardygyny şu dep guraly ugru boýunça bizde şeýle ustadlygy ädimleýän ýaşlarymyz bar. Biz şoňa buýsanýas, begenýäs. Biz medeniýet sunugat işgärleri, mehriban gahrman biziň baş halipamyz, arkadagly gahrman serdarymyzy tüýsürekden şu Türkmen halkynyň milli medeniýetini dünýäye ýaymakda beýik işleri amala aşyrdy. Ýene de şol beýik işler dowam edip dur. Onam biziň gahrman arkadagly serdarymyz şeýle bize gollaw berip şu ýolda biziň ýaşlarymyzyň ýüze çykmagyna, halipa şägirtlik ýoluny dowam etdirmäne uly mümkinçilikler döredip beripdir. Bu zatlar buýsanmaz ýalakdal. Şonuň üçin hem mehriban arkadaly gahrman serdarymyza janlarynyň sag bolmagyny şeýle döwletli döwür üçin edýän beýik işlerini elmydama rowaşlyklar ýar bolsun. Köp sag bolun, Anogly halipamyz. Serdar Haydarow halipa söz sizden. Saýlan bäsleşigiň birinji sanyna dogrudan şeýle bir ustadlyga ymtylýan gowy deprekçilemi diňledik. Saat burala bir ogodan ýerlikil erk edip bilýän sadanlaryň bir höwetiniň kän bolmagy, şulaň bar bolmagy bizi begenlerýä. Hawa näşunem netip bolsa diňler oglanlar nä derejede saat burala erk edýänligini, ne ähli sadanlara, ýaşlara, halipalara ähli mümkinçilikleri döredilýär. Bu zatlaň aňyrtynda şu baş halipamyz, gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň çäksiz gollawy we pursatdan peýdalanyp men alkyşlar aýdasym gelýär. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyza şu alyp barýan ýurt bähwetli işlerini, rowaçlyklary arzu edýän. Elbetde näme şu bähdeşige gatnaşýan oglanlara da, sadanlara da üstünlük arzu edýän. Köp sag bolun halipa, ardulaňyz hasyl bolsun bizem elmedama size sunuň täliminde uly üstünlikler arzu edýäs. Ine bolsa Emin Agdamyz sadanna Türkmenistanyň atgydanan artisti Atajan Eýubow söz sizden. Saýlan atly gepleşigimiziň ikinji tapgarynyň ikinji sanyna başlaýar. Birinji tapgar diýseň çekeleşikli boldy. Halipalarymyz hem dogry belläp geçdi. Sadanlaryň haýtyny taýlajagymyzy kynlyk bilen aýtdyk-da. Ana bugün ikinji sanyna başlaýar. Şu pursatlarda bir ýüregimiz joşup dur. Şu joşgunlarym nämeden emele gelýär? Şu watanymyzyň paragatlygynyň, asmanymyzyň arasalygynyň, ýurdumyzda günne gün aşa toýlaryň toýlanıp durmagynyň warat mykanyýan bize ähli işte sadanna bolmakda, bagşy bolmakda baş halipamyz, gahrman arkadagymyz nusgalyk mektep bolup dur. Şu pursatdan peýdalanyp Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza, arkadaly gahrman serdarymyza çäksiz alkyşlarymyzy aýdýas. Oý gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, başlary dik bolsun, alyp barýan ýurt bähwetli işleri elmedama rowaşlyklara wetlensin. Ama gepleşigimizde, bähdeşigimizde gatnaşýan sadanlarymyza da üstünlük arzu edýän. Köp sag bolun halipalar, ardulaňyz hasyl bolsun şeýle gowdan o arzular bilen biz
saylan bäsleşigimize başladyk. Inni saylan bäsleşigimiziň ikinji tapgyrynyň şertleri bilen tanış etmek isleýär. Taxtada çykyş edýän sadanlarymyzy elbetde bilýär, hemmämiz eýýem aydymlaryny sayladylar, özlerini bäsleş sayladylar. Iki sadanyna bir aydym berliýär, olar şol aydymyň kakularyny ýerine ýetirerler. Elbetde olar soňra emin agdalamyň seslerine eýe bolýarlar. Haýsy sadanyny emin agdalamyň köp seslerine münasip bolsa, onu şol kim bäsleşigimiziň inni kitaplaryna geçirilýär. Ýöne bir zat belläk geçmeli, mähruman tomoşaçylar. Saylan bäsleşigimizi alyp barjyň kim bir sadanyny saylamagy sesi bardyr. Onu biz bäsleşigimiziň inni kitaplaryna bileriz. Häzir mähruman tomoşaçylar, hormatly emin agdalarymyz, biz saylan bäsleşigimiziň ikinji tapgyrynyň ikinji sanyna başlaýas. Häzir Türkmenistanyň halk artisti Anogul Murat Durdiýewiň ustatlyk bilen ýerine ýetirýän Daşlaşma adly aydymyň kakularyny ýerine ýetirmek üçin sahnamyda Altymurat Babaýew şagyrýas. Altymuratdyň bäsleşdi bolsa Aydyn Murat Abaýew. Altymurat miýady Aydyn Murat. Olaň haýsy saylanarka bir az wagtdan hemmämiz bileriz. Taşlaşma menden hoşlaşma, kaçma sevindim. Taşlaşma menden hoşlaşma, kaçma sevindim. Bir gün dostum ben sana diyendim ödüme. Çıkınım dediğim diyendim bilmem. Taşlaşma menden hoşlaşma, kaçma sevindim. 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 Aşık haretle gülürüm oynatma, eğletme gülürtme, ödün bilip gelmedin. Bana sevdim, bana duyduğum gelmedin. Bana sevdim, bana duyduğum bilmedin. Taşlaşma menden hoşlaşma, kaçma sevindim. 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 Hormatly tomoşaçylarymyz, mähruman emin agdalarymyz. Altymuratdyň garşydaşy Aydyn Murat Abaýew. Ol hem häzir sahnamyzda
öz ussatlygyny görkezler. Halipalarymyz bolsa ussatlyň haýsem bolsa birini saýlar. Taşlaşma, taşlaşma menden hoşlaşma, kaçma devinde. Taşlaşma, taşlaşma menden hoşlaşma, kaçma devinde. Bir gün dostum men sana, seyendidim ödüne. Çıkın dediydim ha, seyendip bilmem. Taşlaşma, taşlaşma menden hoşlaşma, kaçma devinde. Taşlaşma, taşlaşma menden hoşlaşma, kaçma devinde. Belki yarın var mıydı ya da dilin var mıydı ya da oyunun ermedi cevabını bilmem. Gelmem sevdim buym olmam sana sevdim sana doydu gelmem. Taşlaşma, taşlaşma menden hoşlaşma, kaçma devinde. Taşlaşma, taşlaşma menden hoşlaşma, kaçma devinde. Aşık haretle birini oynatma, eğletme belirletme, ödün bilip gelmem. Sana sevdim, sana doydum gelmem. Sana sevdim, sana doydum bilmem. Taşlaşma, taşlaşma menden hoşlaşma, kaçma devinde. Taşlaşma, taşlaşma menden hoşlaşma, kaçma devinde. Gelmem, sevdim buym olmam, sana sevdim, sana doydum gelmem. Taşlaşma, taşlaşma menden hoşlaşma, kaçma devinde. Taşlaşma, taşlaşma menden hoşlaşma, kaçma devinde. Halipalar hasadynaramyz öz ussatlyklaryny görkezdiler, kakulary ýerine ýetirdiler. Halipa, siziň bu aýdymyňyzy biz näme üçin saýladyk? Bu tapkyrymyzyň şert hökümini siziň şu aýdymyňyzy ýekiji kaku hem ýalňyş ýa giç ýa ir urduň dol aýdymyň ýydynak depkinler üýtkäp bilýär. Ondan soň girişmek gatykyn bolýar. Olam sadanlany aljyrady. Şoň üçin häzir halipalarymyz öz pikirlerini aýdarsyňyz. Serdar Haydarov halipamyz söz sizden. Şu an dinledik. Anadolu Halipan ustatlyk bilen ýerine ýetiren aýdymy da. Hawa, şu aýdymy men bilen alalaşar mukadiýan şeýle bir ýumşak häsiýet bilen çalmalylar. Şu an dinledim oğlunun ikisini hem Altımurat, Aydınmurat, ikisine de şu yumşaklygy bir azık mehir singdirip aýdymyň öýde sözem aýdyp dur, daşlaşma diýär de. Hawa şonu eşçek bolýanna, ikisinden hem eşçek bolýan bolýan şu yumşaklygy duýup bilmedim ikisine de. Hawa, o yumşaklyk näme-de? Şu taýda bir näçe ýanky kakylýan, şolaň hemmesiniň näçe hili, gaty köp hili şolardan ses alyş usuly bar. Nirni nähil urmaly, näil güýç sarp edip urmaly. Ana haýkat. O taýda näçe ýüzläp ses alyp bolýar. Şonu ýa bir garaşýanlar şu aýdymda şu haýkatda bir ýumşaçyk alýan sesler bar. Esas şol ýanglanmaly.
Men şunu dogry aýtsam eşitmedim de oglanlarda. Umuman alanda tügelem ikiňizem ýem bir gowy derejä ýeten sadanna ýöne elbetde nämen tek ýaş oglanlar. O ýaş oglanlar tek duýgy biraz soňrak gelýär-de. Halipa, siz bulan haýsyny daşlaşdyrman saklaýaňyz, haýsyny bäteşikden daşlaşdyrýaňyz. Maňa alsa da ata gel şu ikisini hem daşlaşdyrjak gel. İkisini hem saklajak diýen. Ýöne şertimiz bar. Şerti bolup bilemdi. Men ştaýda bir nime diýdim gelýär-de, aramyzda otyr, ýörüýte hünärmen şulurdan Atajan Eýupow. Men ilki sözü şu Atajana beresim gelýär ştaýda. Men dogry aýtsam şu birini aýryp birini goýarýarlar, olanyň ikisi hem gowy. Ben bir özüň bir başyny başlap ber, oňa biz öz pikirimizi aýdyrys ýene. Dowam ederiz. Eň derejede bar ýaly şu. Sağ olun halipalar. Ştaýda dogurda da aýdyp geçmeli gatnaşyjylarymyzyň ikisi hem aýdymy gowy taýýarlanmanlar. Aýdym şeýle halipamyzyň özüm otyr dogry öz otyrka alzıradyan roňa düşünýän ýöne bärde esasy diňe dipginni saklasaňyzam bolýardy şol aýdymda. Sebäbi aýdym dipginni aýdym. Şoň esasynda siz bir şoňa goşulyp gidibermeliňiz bolýan aýdymyň suduruny üýtgetdiňiz. Aýdyma gerek däl kakawlar kakýaňyz. Aýdym Murat bir başyny bas deprekde başlady. Men şo dipginni saklar öýdüp garaşdym da, şeýle garaşdym. Aýdym Murat artistlik ukuýuny görkezýär. Elem gowy şadiýan erkin alyp bardy özüni. Ýöne düýpli ýalňyşlyk goýberdi Aýdym Murat. Aýdymyň arasyna durdy. Iki ýerde dagy dipginden çykdy. Şonu esasdanyp men Altymrat näme-de bolsa gönrak saklady. Şoň üçin men Altymrada bolýar diýen aslynda ikisem gowşok ýerine ýetirdiler. Men tamam çykmady ýöne. Bize bu aýdymyň düşjegini näme bilsin? Ýöne şeýle aýdymyň öze gitýärdi men gowdada garaşdym. Diňe şo dipgini bas saklak gidenem bolsalar aýdymyň öze gitýärdi bulan özüne. Köp sag bolun. Öz sesinizi Altymrada berdiňiz. Altymrada. Köp sag bolun. Aýdym Murat eşitdirmedi diýip azajyk bir öz nägilleligini bildirjek bolýar. Aýdym Murada öňünden maslahat berdik. Guloksa dakynjakmy diýdik. Ýok, men guloksa dakynjak gelýdik. Guloksa dakynmasa ana şu zat bolýar, eşitmerdiň sebäbi. Şoň üçin Aýdym Muratdan başga ýarşyjylaryň hemmesi guloksa dakynyp dipgini ölçäp gulokda diňläp çalýarlar. Aýdym Murat şon dakynmakdan özü ýüzlenirdi. Öň tejribesinde öň ullanıp görenler biraz. Şoň üçin ýani men ýaňy şo dipgini saklap duraňyzda da şol dogry bolýardy. Hökman bir giden zat çalmak geregem däli. Haýhat bas dep biram kiçi dep şol üçsüni arasaja saklap duranyda dogry. Bize şo gerek. Biz özüni görkezýänini geçen sanyna, geçenki tapyrda gördük. Bärde bize arasalyk, durnukly çalyş gerek bu tapyrda. Köp sag bolun Halipa. Inni Anagul Halipa, siziň hem pikiriňizi eşiteli, ondan soňra Serdar Halipamyzdan bir belli netije geler-de. Endi näme esasy öz aýdymyňa bir tüýsek baha bermegem bularyň ýerine ýetirşini. Siz bu aýdymyň düýbüni bilýäňiz-de Halipa, şoň üçin Atajan teret bir ýagdaý bolýar-da, käwagt ýöne koýzat, kyn zatdan kyn bolýan wagty bolýar. Sebäbi helki diýenim de şol bara bas gün urup dur ýani. Şo basy duýmaly ondan buların tek ýaş häzir tejribeleri var artar bolyn şu ayak jany çalynýan deprekde ayagyň esasy şol bu magda saat gidiyor. Aşeyle günü 100 depkinne goýberdiňde käbir saatan näýem 100 şo depgini ölçeýjisiz gün tutup bilýärler. Gün tutup bilýärler. Şäňmi? Bulara entek oňa ýyr dogry. Ýöne ýaňy şol esasy ikisem şol ayagy şonu diňe urup durmaly taýda hiç ile dögmeli neme de ýok. Basam güni gidiýär. Muny günje saklap bara şon bir neme beren bolsaňyz aýdyma häskel berdiňiz da. Ýöne men şuma enne haýtyn saýlaýan.
Haýsy sadandan inni kitaplara geçşegi diňe halifalar kiňi da bagly. Sen saýlay sadanny hökmünde. Indi men öz aýdymym ikide men üçin dogry aýtan şuma deňe onnoň. Elbette şaýda belläsmeli-de, ýani Aýdyn Murat, ýani biraz ýanky bellek geçdi, atajan ýanky uluklugy da kynman işletdi-de. Şonu biraz päsel beren bolmagy ahmal ýöne men bilýän şu tadurally ýerine ýetirýän sadanlar köpüti has bir dinleyicini özüne çekmek üçün edilýän hereketler. Aýdyn Murat tölemi gowy ýani görkezdi, o tölemi gato geljegi bady pasaplaýanna. Ýöne ýanky belleşmeli, anylyň belleşýäli. Şu aýdymda ýani Aýdyn Murat dinläp otyrna çalanna, sen aýdymyň häsiýetini düýünden ütgetýän şu taýda. Ol ütömüllel, Altı Murat, ýani ýerine ýetirenne dogurdan bir kän bir ullukan ýalňyşlyklar görmedim. Men dogry aýtsam bir ütöşük artykmaş tarapyndan gördüm diýip aýdy biljek gel. Gödögrak ýerine ýetirdi. Ýöne näme de bolsa edil şu aýdymyň dowamyny men ýanky Altı Murat'yň ýerine ýetirişi biraz ýerine düşdüm kadi pasaw edýänne. Ýöne siz entäk sesiňizde Altı Murat'a bereňiz doga. Sesiňizi kime berýäňiz halifa? Aýdyn Murat'a nesip bolsa geljekde gowy arzu edeliň. Ýöne şu edeklikçi Jinjan sentek ýaş, Altı Murat'a men şu edek sesim bermekçi. Jinjan ýöne köp kämilleşmeli. Çok sağ olun halifa. Inni aýgyty netijämizden ma ana ol halifa sizem öz sesiňizi berseňiz, ýa maslahatlaryňyzy gowy arzuwlaryňyzy beýan etdiňiz. Sesiňizi kime berýäňiz? İkiňizden deň çalanny el kaýdan dadym etdi de şol çalaja mundan tapawut etdi. Altı Murat ýylgyryp çaldy bir tüýsek. Iň bolmanyna bir özüne çekici bir aladoly dälle şeň ýylgyryp şoň sen ini sen bir geleceğiniz ikiňizin kömeginde ulu sahnalarda duşayan köp sağ olun men sesimi Altı Murat. Çok sağ olun halifalar, o arzuwlaryňyzy, o maslahatlaryňyzy beýan etdiňiz. Aýdyn Murat, gynansak da siz biziň bäherleşigimiziň inlik tapgarlaryna geçirilmeýäňiz ýöne ters düşünmeliler. Dogry düşünmeli, dogry zatlary, dogry bellikleri aýtdylar, dogry maslahatlar berdiler. Gelecekde siz netip boda ulu sahnalarda joşgunly saatlar, aýdymlar bilen çykyş etmeli, üstünlük hemraňyz bolsun. Atel mümkin bolsa belläsmeli-de Aýdyn Murat şu bäherleşigiň dowamyny tölemi iň bir ýatda galan sadanlaryň berjim. Tölemi. Berekallah. Halifa köp sağ olun. Altı Murat siz bäherleşigimiziň indi kitap guruş üçin taýýarlanyp bilýäňiz, üstünlük hemraňyz bolsun. Bäherleşigimiz çekeleşik ýagdaýda dowam edýär. Mehriban tomoşaçylarymyz. Indiki sahnamyzda çykyş etjek sadanlarymyz meniň dostum Meleguş kinafiliminden Altynyň aýdymyna deprek kakularyny ýerine ýetirip özara güýç tinanşarlar. Häzir Ahmet Bayramaliýew biziň sahnamyzda. Ahmet taýyn bolsaňyz başlap bilersiňiz.
Ahmet Bayram Aliyev, berekella, köp sağ ol. Yerine yetirip beren kakulaň üçin elbette Ahmet'in dähtesi bolsa Bahram Anna Mehmedow. Ol hem häzir biziň sahnamyzda kakular bilen bu aýdymyda tadanarlyk eder, öz ustaatlygyny görkezdir. Ahmet Apellahana ýetişek bolup azajyk howlugan yerim var. Bahram nähil çykyş ederkä häzir hemmämiz bilerlikde mehman tomoşaçylar tomoş eder. Halifalar, tanış bolduğuňyz, dinlediňiz, tomoş etdiňiz. Ahmet Bayram Aliyev şeýle-de Bahram Anna Mehmedow meniň dostum Melawuşkina filminden altyn aýdymny ýerine ýetirdilerini öz maslahatlaryňyzy berseňiz, sesleriňizi berseňiz, halifalar gedegi seçirýär. Serdar halifa size söz berýäli. Köp täwel ataýylyna şu dinleýän aýdymyz ýerde-gürden biziň aňymyzda galan aýdym. O Atilla Manow şu filmde ýerine ýetirip bütün halkın bir söýen aýdymna öwürlüşi aýdym. Hawa, ne şu aýdym ýerine ýetirilen bir şeýler ýeňillik bolmaly, ýeňil bopmaly. Şu atyň bedegiň bady ýaly ýeňiljek çapyp barýan bedegi gödüňe ýetirip ýerine ýetirmeli. Şoňa sesiň, şoň toýnoklarynyň sesine öz sesiň goşmaly. Ne kadar belläliň Ahmet jigimizden ýerine ýetirdi. Bilemek birazcık çekini berek, bir şu keype, şoň dünýäsine azık bir girmek yetmedi da jigimjan. Ya birazcık bir Yo, tecrübe adraklıkdan bolaymy. Yaşam tapawut edýär. Yaşam tapawut edýär. Ony Bahram biz özümüz biledi bir sahnada çykyş edip ýörüs. Tüweleme ulu sahnalarda çykyş edip ýördi. Men Bahram üçin şu aýdym bir kıyınçılık asla döretmödüm o kadar yani. Yenilecek geçirdi de has ağır eterlerim canlı görünüştü. Dürlü toporlarla yerine yetirpiyor. Ses verende tanışlık, bärdeki hiç işçilik. Tanışlık yok. Olmalı. Yok, gep onu değil. Bir şu sayda her kimin yerine yetiricilik
aýratynlygyny biz bellep aýdýas. Biz tanışlyk bardy gurun edemdäk. Hawa. Bahram ýerine ýetirende şu hemme zat bolmaly ýalyk. Yani atyň toýunyň sesinem beýleki raýdym dogry haýhet ýa-ni görýärmiň şu azyk ýumşadyp şonu bir salyp bildi-de. Bahram üstünlük arzu edýän jymy öz sesimi saňa berýän. Ahmet senem jymjan ruhdan düşmölläl geljekde üstünlük arzu edýän saňa da gowy bir sadan bolup ýetişmeňi janyňy sag bolsun. Köp sag bolun. Serdar Halipa, maslahatlaryňyz üçin, sesiňiz üçin Atajan Eýýubow gede geçirýäs. Şeýle lezzet alyp dinledik. Saatlarça ýerine ýetirdiňiz. Ýa halipalar hem aýtdy. Ahmet Jigimel intäk ýaş gelejegi öňünde ýöne Bahramyň çalyşyna üns edip öz goýberen kemçiliklerini düzedermiken ýa gelejekde şol aýdymlar ýerine ýetirende şeýle bolmaly ýalag edip ýerine ýetirip berdi Bahram ýa-ni tügeleme ussada ussat diýmeli. Menem Ahmetjana Akýol arzu edýän sunugat äleminde menem öz sesimi Bahrama berýän. Köp sag bolun. Atajan Eýýubow gowy maslahatlar berdiňiz. Sesiňiz üçin hem köp sag bolun raýdýat. Birinji tapgyrymyzda Ahmet Bayram Aliýew gowy çykyş etdi. Şow hunly. Bu gedek bolsa garşydaşyndan bir Onu men sebäbini aýdaýyn. Aliýew söz sizden. Bijetine bäsleşdärle şuma halipa şägir taknada durdy diýsegem gelişmändir o nokta. Sebäbi Bahram bize hakykatdan hem ençeme ýyl bäri muň tejribesi men şuň şu taknada hakyky aýdyma görä häsiýet bermäni Bahramda gördüm. Olam bolaýmaly sebäbi häl çykmaka ýa-men netije boljagyny görüp dur. Ýöne şuma Ahmetjan sen guwonmaly, buýsanmaly. Şuny ýam sen tanalýan sebäbi şunýalyk ustad oglanyň ýanyna deň derejede bir taknada çykyş etmek eýem sen bir uly ötüşleň birdi pasap edýän. Şoň üçin hem geleceğin öňüne ýöne şuň köpsünden gowçallyň dogrymy aýdaýyn. Ýöne saňa bäsleşiň güýçlü düşdi. Olam gowlugydyr. Şoň islenlik zady gowluga ýörýän gelecekde birinji çykyşymda ýa plan gepleşikde men şu halipa bilen Bahrama sen yetişýänçäň buleýam halipa derejede bolar. Şonu sen buýsan aýdy bilersiň şonu. Hemme aýdymçylarym şu zatlary geçdi. Bizim şonýalyk Serdaram şonýak Atajanam baryp ýeňiş bolanok. Şo bolsa bara uzaga gidenok. Şoň üçin hem geleceğinde üstünlükler arzu edýän Bahram saňa da sag bol. Hedil edip aýdymam çağılygymyzy ýatlatdy. Hiç ile diňe Bahram çalyşyna seretdim. Päsgelçilik ýok da aýdyma hiç da päsgel. Ýoksa birinji ýalňyşlar şu çykyşlan köpsünne şol häsiýeti berilmeseň ýara diňe depi dinlemeli bolýar ýa-da aýdymçyny dinläp depe üns bermeliler bolýar. Şoň hemmesi bilelikde bolanyny ol eýem usatlyk derejesi düşünýärler. Sag bolun. Sesiňizden Bahrama berdiňiz. Köp sag bolun halipalar gowy maslahatlaryny berdiňiz. Öz seslerinden halipalarymyz bir agızdan Bahrama berdiler. Ahmet hiç şeýli ruhdan düşmeler. Sebäbi eýem garşydaşyňyň güýçlü bolmagy, şol güýçlü garşydaş bilen bir sahnada çykyş edip bilmeňiziň özi halipalarymyň aýdyşýaly eýem ustatlyk gelecekde sunugat äleminde ulustynlyklar arzu edýäs. Bahram size de üstünlük arzu edýäs. Bäsleşiňiziň indi kitaplarlaryna taýýarlykly gelmedi. Biziň sahnamyzda Derýaguly Paşykow ol könügidir aýdymyň kakawlaryny ýerine ýetirerler. Derýaguly başlap bilerdiň. Çöken
Derýagul köp sag bolun. Biziň saxtamda çykyjan sadanlarymyz diňe aýdymyň hakyny ýerine ýetirmek bilen şäklenmeliler. Ol aýdymy deprek hakylar bilen hem bedemeli. Şoň üçin häzir gedegi Bagdad Baýhanowy geçirýär. Maksatlı kömül içirip bir afet can gille Mücügenleri hancar dekim kaşı keman gille Hey gille Könügüzür aýdymny ýerine ýetirmek boýunça hem biziň sadanna oglanlarymyz bäsleşdiler. Elbetde könügüzür aýdymny Türkmenistanyň halk artisti Gowunç Ýazmammedow elbetde Güneş aýdym saz toporunyň ýerine ýetirmegindäki görnüşde elbetde sadanlarymyza ýetirildi. Halipalar hem Derýagul Paşykow şeýle-de Bagdad Baýhanow. Söz sizden. Ine şumat Deryagulcuyum da talip edene. Täzerek başladyňmy? Ya öňden çalyp berdin ha? Şu bir zady bellemeli ana urulup kakylýan gurallan her türlüsü bolýar da elektron görnüşi bolýar, ana atajanam munum çalýar, onum çalýar. Ýöne ikisiniň arasynda kän tapawuty bar da. Sazyň üstüni bezemek bir başga. Olan bir toy davaralarda ullanýar. Ýöne şu Özüň Bas, alyp gitmekde. Depini ullanmak, ayagyň bilen eliň ikisi sazlanşykly işlemek ine in kyn in esasy sebäbi ine bir toporlar bolýar da ine bas gitara, klawiş instrument şoňalyk bir toporlarda esasy ýüregi näme bolup durýar. Şu aşağı ýanky şol ayak bilen urulýan bilen bas gitara ikisi binyat. Ondan soňra ýem ýokarky zatlar şoňa üstüni doldurmak üçin aýdymyň içine girdi esasy zat. Ondan şol ýanky dogry kyn saz ol sebäbi
70-nji ýyllarda Güneş ansambly bunu bütün dünya çıkarılan aýdym bunu diňe biziň ýurdumyzda da dünya hem bilýär hem çalýar. Türkmenistanyň halk artisti Berdimurat Berdiýew ýerine ýetirdi aýdymy Güneş Sağ Topornyň tanymal eserlerinden biri tabii. Hawa bulan bijesine de doğrudan ömür kıyın nemelen sebe ayak el otayda ina Bagdatda duydu şol nirede şol yokorky sen diňe gün saklamaň aladasyn etdiň de men öz pikirim de bilemem men aýdymçy ýöne men aýdymçam bolsam birinji ýazgymyz halipalar men ýaşkam ilkinji adamy bir ýazgy ýazamyzda şonu güýçli sadanlar Gurban Gurbanow, Esenjan Gaýew, Ağa Bekjanow men halipam umuman şolar bilen birinji ýazgymyzda diňe şu ýol bilen näme Canly sesde. şu dep guraly, bas gitara, eýlek gitara. Şonuň üçin seňem birinji gowädimlen bir diýip hasap edýän birazajyk bilemek ýa toý dawaralaryny köprek görüp durmy Bagdatçygymy ýa-ni saz ýa-da gatygy görüp öňden çalyp ören saz bolmagy mümkin. Şoň üçin men şu gezek Bagdat. Sesiňizi Bagdada berýän. Derýagly entek umytban, entek iki halipalarymyz var. Olar seslerini kime bererke? Serdar Haydarow. Elbette şu yaňan bellek geçişmi diýeli könüdir. Bu biziň bir halk sazlymyzdan alynan aýdym da. Halk aýdymlarymyz dutarda da ýerine ýetirilen elbette. Ondan şu yaňky belleşmi diýeli muny gaty ýerdegir Güneş Topornyň sazyny etmegine Türkmenistanyň halk artisti Berdimurat Berdiýew dünýä meşhurny şeýler dünýä jar edip gaty ýokary derejede ýerine ýetirdi. Näşwat dinledik Türkmenistanyň halk artisti Gonç Ýazmamedowyň ýerine ýetirmegine nädämi ýanky? Gaty o ýerine ýetirilen şu eseriň dowamyny deprekler toplumyny bir näçe oýunlar görkezmäge ýerine ýetirmäge mümkinçilik bar. Okkunly ýiti hereketler ýanky ol sözlemler çalşanyna kreş ogodan seslerle şol lawzlary tapyp ýerine ýetirmäge mümkinçilik bar. Awny ýanky ana olyň aýdýaly derýäwlygym sen özüňem ýany seredýärne çalyp otyrkan birden atagella gözüm düşdi. Bir hili şoň bir saňa bir jan köýürlük edip bara şu taýagy alyp özü çalaýjak ýaly hereketler edi otyr. Ýani şu Daşynlar hareket etmek. Heýjany getirýän bolmaly bar. Kämilleşibermeli ýani ana olyň aýdýaly deprekler toplumyny şunu erketmek üçin gatykän türgünleşik gerek. Kämilleşmegi arzu edýän o ýankyna Bagdat tölümi saat başlanandan bir edil öň halipalaryň ýerine ýetirişi ýaly derejede däl ýöne şonu bir näme de bolsa duýup ýanky saat uralyň köp seslerini görkezip bildi de. Menim sesimi Bagdada bermekçi. Bagdat Bayhanow. Eýen size iki ses var. Atajan Eýubow. Derýagly bas depregi aýdymyň ortalygyna ýitirdiň. Düýünden urmadyň şu esasy Serdar Halipaň diýen ýa şu esasy çalmaly ýerine sen çalmadyň şu taýda esasy gerek ýerdi. Bizem bärden görkezýäs çalmaly aşaky bas depre urdyp görkezýäs ýa-ni ünsün gitdi, başga ýere gitdi şu Anol Halipada belledi. Bagdadam arasynda büdüredi, kakudan çykan ýerleri bar. Ýöne men öz sesimi Bagdada berýän sebäp derýaguldan Bagdad biraz bir wagtdan o ýerine gitdi. Bähteşiň şertem şeýle. Bu tapgyrda hökman iki sadynyň biri inni tapgyr geçmeli. Sizem sesiňizi Bagdada berdiňiz. Derýaguly halipalarymyz bir agdan Bagdady golladylar. Siz gynanmaň, ruhdan düşmäň ýagy bähteşige başlaman kagam derýaguldan soraýan, haýsy aýdym düşmese gowsaňa diýen. Eýş köne güderdi men ýaýdan ýanna diýe. Biz size sonat aleminde üstünlükleri arzu ediyaz, yıkılan görüşten doymaz diye, indik mövsimlere gelip, yengce görünüptü, eyyem yel garıptı, ruhtan düşen ok. Berekella, derýagly şeýle depkin bilen, şeýle ruhy bilentlik bilen sonat aleminde üstünlükleri yetmeňi tüýtürekden arzu ediyaz, Bagdad siz indik tapgyrlarymyza taýýarlanyp bilersiňiz. Erfan tomoşaçylar, siziň hem ýaňy tomoşa edýäňiz saýlan bäýatleşigimiz dowam edýär. Biziň bäýatleşigimizde ustadlar öz okyplaryny görkezip, bäýatleşigimizde öňe barýarlar. Elbette saylanýarlar. Biziň sahnamyzda çykyş etjek inlik sadanlarymyz bolsa,
Bizim milli aydym saat sunutumuzda iň owdan aydymlaryň biri bolan Şirmaý Darak adly aydymy öz deprek kakularyny ýerine ýetirip, kakular saklap, ussatlyklary bilen çykyş ederler. Şirmaý Darak aydymna sadanarlyk etjek. Sadanlarymyz bolsa Kasym Gelliýew. Biz ony sahna çagyrýas. Kasym Gelliýew köp sawal ýerine ýetirip beren gowy kakulaň üçin mehman emin adalarymyz, hormatly tomoşaçylarymyz Şirmaý Darak aydymna öz kakularyny ýerine ýetirjek innik sadannamyzy biz sahnamda şagyrýat ol Kasym Gelliýewiň dähdeşdi bolup çykyş edýär Meylis Orazow.
Halipalar, şırmay darak aydımdan ha kakularını yerine getiren sadanlarımız Kasım Gellif, şeýle de Meýlis Orazow saknamyzda öz maslahatlaryňy berseňiz, seslerinizi berseňiz halipalar söz sizden. Ýaşdylamy ikisem bu ýerine ýetirdiler. Kasym arada aýtsam Kasym Meýlisden hem kakuy dogry tutýar. Dogry tutýar. Ýöne bärde bir ullokan ýalňyşlyk bar. Rock aýdymda bu. Rock aýdymda başga kakuw çalýar. Nimeden aýdymyň öz bir manisinden çykýar, esasyndan çykýar. Aýdymy her gaýdyşymyz ýalak, hälem bir aýdymda şun ýalak täwlükler bolly. Başga ýere akidýar aýdymy. Başga aýdym edýär-de, ýa depin täsiri bärde uly da. Şoň üçin bir aýdymy çaltaýdymam edip bilýär, dep hayalja aýdymam edip bilýär, ýa Meýlis bir ýerine hayal tutjaram bolyn gidip dur aýdyma, ýöne başga aýdym bolup barýar-da, ýa. Şoň ýalak iki ýaşyjyňam goýberen täwlükler bar, ýöne Kasym aýdymy başdan ayak başga kakuw çaldy, aýdymdan düýünden daşyna çykyp ýerine ýetirdi, başga kakuw edip ýerine ýetirdi. Meýlis biraz aýdyma girişdi, aýdymy dinledi, aýdymyň arasynda bir täginmeler bolýar-da, kreşler urup täginmeler dogry geçdi, saz gurallar mugamal soňundan tägin ýene dolry kakuw geçýän ýerine dogry geçip bir gowja zatlar gördüm. Meýlisiň çalyşyna Kasyma men şu gedek ak ýolardy edeýin sebäbi bärde dogry zat aýtmaly, başdan aýak başga kakuw çalmak ullokan ýalňyşlyk hasap edilýär. Şoň üçin men bu gedek Meýlise ses berýän. Çok sağ olun. Atacan Eyyubow sesini Meýlis'e berdi. Anul halipamız. İkisine de gowzatlarym gördük. Kemçiliklerini gördük. Şeýle men üçin ikisiniň hem aýratynlyklary bolan soň deňrek hasap edýär näpsulary. Ýöne şuňky çykyşda men pikirimçe dep çalýanlar onda da şu gurally çalýanyň iň gowwerýän ýoly da şu roňa mara şu iň esasy şu taýda gitara bilen nemen ikisi şuňalyk nemen sady alyp çykýar da bir gitara bilen bas eýle gitara da nemen berýär bilen şu bolly 3 tane sadanyny şeýle bir doldur ýa da şoň üçin şul hemme ýerde esasy şu adamyny bir tüýsek joşun berýän neme ýollaň birde. Şoň üçin ikiňizem tuweleme gowy üstünlük arzu edýän men sesim Kasyma berýän sebäbi buň saklaşyny men gowwerdym-de. Serdar halipa söz sizden. Atajan dogry belläk geçdi. Kasym arada. Kasym şu rock aýdymy, aý şeýle bir şowkun bermeli, şu pikire gullyk edip ýani bir sydyrgyn şu şowkun bilen çaldy durupda. Olum bir aýdymyň sazyň dowamyna her hili häsiýet üýtgemeli ýerleri bar. Ýuwaşamaly, galmaly, odan tembrler bermeli ýerlerine berip bilmedi Kasym. Jemjan özüňem duýýansyň şonu. Bir ýyl robot ýalak şu gitdi-de, kem bir duýup bilmedin. Hawa, şu şowkun berjek bolup birazcık şu ýalňyşlyk. Kakuwam näme dogryda, hani Hawa, kakuwam başga kakuw çalýar-da. Suraty birazcık näme dogry. Indi Meýlis arada aýtsam, Meýlisem birazcık bir şu taýda hyjygyna görkezip bilmedi. Sebäbi depginden biraz giza galyp çaldyň. Başdan aýak diýen ýaly dogrymy aýtsam, dinläp görseň özüňem duýarsyň. Hawa, şonu bir sagat ýalyk şu bolmapda biraz giza galyp çaldyň. Bu aýdymam Desan ansamblynyň döreden aýdymda. Topary Şahmamet Bäşimovň ýerine ýetiren aýdym bizim ýaşlygymyzdan bulamyzganyň şu usat sadanlaryň ýerine ýetirmegine, onu onsoň sähel eýlek beýlek bolsa gulaň kesip durda. Sesinizi kime berýäňiz? Meýlis bir sesim bermekçi. Kasyma görä, oňa durak boldy da ýerine ýetirşi. Çok sağ olun halipalar. Beren maslahatlarınız üçin, sesleriniz üçin. Meýlis Kasym halipalarymyz öz seslerini berdiler. Ses artyk başlygy boýunça Meýlis Orazow öňe saýlandy. Kasym gynansak da siz
indi kitaplarymyza geçirilmeýäňiz ýöne bir zat ba bärde alyp barjyň tetini hem ýatdan çykarmaly. Men öz tetim berip bilýän ýöne kime bermeli? Ol menim ikirjiňlendirýär. Häzirlikçe meýlis siz indi kitaplarymyza taýýarlanyp bilýäňiz, hasym ruhdan düşmeller. Siziň ýeti zekiniňiz we şol zekiniňizi kämilleşdirip ýurdumyzda ökde sadanalan biri bolmagyny tüýsürekden arzu edýäs. Gowdun gowlar, zekinliden zekinler, ussatlar biziň bäsleşigimizde saýlanýar. Saylan adlı bäsleşigimizde bolsa mehriban tomoşaçylar ikinji tapgyrmyzyň ikinji sanyna şu sadanlarymyz öz ussatlyklaryny görkezdiler. Halipalarymyz münasip seslerini berdiler. Bäsleşigimiziň indi kitapgaryna geçmegi başaran sadanlarymyz bolsa has şylşyrymly şertlerimiz garaşýar. Häzir bäsleşigimiziň jemlen kelýän pursatlaryny ýene bir ýoly halipalarymyza söz nowatyny geçirýär. Halipalar Saylan bäsleşiginiň ikinji tapgyryny tamamladyk. Gowy lezzet allyk, begenlik buýsanlyk sebäbi içinde körpejelerimiz bar. Ulurak eýem gowy bir sahnaň nämedigini, sahnany berip tutup bilýän oglanlar bar. Şunyna sahnada toy davaralarda çykyş edip berenler eýem. Çykyşlarym başga, oturuşlarym başga bir eýem arkynlaşyp şoň üçin ýankyja körpejelere etjek arzum şu ýol saýlan bolsalar bir özlerine bir münasip halipalar tapyp soňam göremizde şu çalışma diýetde 10 ýyl mundan öň bäsleşiklerdäki oglançyklar eýem toýda şeyler aýdym aýdýarlarda ýani wagt şeyle çalt geçe şolaňam öz işlerini görüzimiz gelýär. Ýöne şuň alaklatlar öz özünden bolanok bir adam iki adam edeýände de egerde döwlet tarapyndan gollaw berilmese bu zatlaram diňe buňalyk bäsleşikde de umuman türkmen sungadynyň hak howanlarlarymyz bar. Mehriban arkadagymyz, arkadagly gahrman serdarymyz bar. Täze ýüzden ýüze çykmagyna ine mehriban gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň tagallalary ýatyr. Şu pursatdan ýene bir ýoly biziň baş halipamyz halkymyzyň milli lideri gahrman arkadagymyzyň ýoluny bedew wady bilen öň alyp barýan gahrman arkadagly serdarymyza köp sag bolsun aýdýan goý olaryň janlary sag ömürleri uzak bolsun, il ýurt bähwetli tutýan tutumlary elmydama rowaj alsyn. Toýlar toýulaşsyn. Köp sağ olun Arnoğlu Halipa, Ardulaňy tatyl bolsun bidim elmydama size ulusynlykary tüýsürekden arzu edýäs. Serdar Halipamyz söz sizden. Şu wagt saýlan bäsleşiginiň gatnaşan bäsleşleri dinledik de tuğulümü mene dogry aýtsam şu begendim ýaşlyň içinde şu saat guraly şeýle höwes bildirýänleň köplüğünü nüştadi belleceklerim ýani bäsleşikde näme biri utýa biri utulýa nüşloň inniki tapgyra inniki sanyna dowam etjek sadanlara üstünlük arzu edýän şunu ýalyky bir öz başarnygyny bütün bir ýurdumyza dinleýjilere hödürlemägine näil mümkinçilikler döredilýär. Milli liderimiz, gahrman arkadagly gahrman serdarymyz şu zatlar gönnün şu tagallasy bile şu zatlar bir açyk ýol açma bile şu zatlar amala aşýada pursatdan peýdalanyp ýene bir gedek gahrman arkadagly serdarymyza çäksiz alkyşlar maýdasym gelýär. Goýulan janlary sag bolsun. Köp sag olun. Halipamyz Ardulaňy tatyl bolsun. Hemişe sunuw däleminde täze eserleň, täze aýdymlaň, sağlaň höwrüniň köp bolmagyny hem tüýsürekden arzu edýäs. Ene bolsa gerek nowaty Atajan Eýubow sadan namyda geçirýäs. Söz sizden. Halipalar atagelli ana ikinji tapgyryň ikinji sanam jemlenip barýar. Diýseň çekeleşikli, bäsleşik bolly, dogry käbir sadanlarymyzda saýlamak şeýle kyn bolly. Tügeleme hem mesem erjel ýapyşyp çaljak bolýar, ýeňjek bolýar da birek. Hemmesine ulu üstünlük arzu edýän inni kitaplarda da sunma täliminde de ulu üstünlükleri arzu edýän ýaş sadanlarymyz bilen güýçli sadanlarymyzyň bile düşmegem halipa şäherlik ýoluna bir täze gadam, täze bir huju
şular ýalak ajaýyp döwrogap gepleşikde bir ussat sadanlar bilen bir sahnada çykyş etmegiň özüm bir ullukan zat. Şular ýalak gepleşikleri taýarlap halkymyza hödürlemäge şeýle de parahat ogodan ýurtda bizi ýaşadýan türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyz bar. Arkadagly gahrman serdarymyz bar. Şu sunwatymyzyň howanlarlary, sunwat işgärleri üçin, ähli halkymyz üçin giýje ünni atalyk aladalar nedýä? Asmanymyz parahat ýurdumyzda toý dawaralar giýinden toýlanýa. Şu zatlaryň ählitiniň sakatyna türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyz, arkadagly gahrman serdarymyz dur. Şu pursatdan peýdalanyp ýene bir ýola gahrman arkadagymyza, arkadagly gahrman serdarymyza çäksiz alkyşlarymyzy aýdýar. Janlary sag bolsun, alyp barýan ýyl ýurt bähwi işleri elmedama rowaç bolsun. Köp sag bolun, halipalarymyz, emin agdalary, gowy arzuwlary aýtdyňyz. Siz bähdeşimiziň dowamlygynda bir näçe sadanlarymyza öz gollawlaryňyzy berdiňiz, maslahatlaryňyzy berdiňiz. Siziň maslahatlaryňyzdan ugur alyp kem, goý ol sadanlarym sunwatymyzda belen tepkileri ýetsin. Gepleşimide geleňiz üçin halipalar size köp sag bolsunlar aýdýar. Mehman tomoşaçylar, eziz watandaşlar, saýlan atly bähdeşimiziň ikinji tapyr hem tamam boldy. Bähdeşimizde ýa-ni bellek geçişimiz ýaly 3-nji tapyrymyzda saýlanan sadanlarymyza kyn şertler garaşýar. Ol şertlerimizde de biziň sadanlarymyz gowy taýýarlykly gelirler diýip umyt edýäs. Elbetde biziň türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz, arkadagly gahrman serdarymyzyň garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan döwletimizi, medeniýetimizi, aýdym sunwatymyzy ösürmekde alyp barýan her bir tutumly işlerini diňe rowaşlygyň hemra bolmagyň tüýsürekden arzuwlap, saýlan atly bähdeşimiziň ikinji tapyryna geçirip tutarýar. Sen käriňe ökde bol, hünäriňe ýezer bol. Sen saýlan